Waý balam. Basyňan oglanlar. Utalyň balam zaýlalyň muny Muhammet Basyňan Myratjan basyň ekran tutmalyň ekran zaýlalyň çöp muny. oglanlar ekran. Haramzadadan Hudaýdan tapdyrylyň balam. Basyňan oglanlar basyň. Öňem Hudaýdan tapanlar Atabaý çaga pul üçin ýasalan. Bas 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 basyňan oglanlar basyňany. Atabaý damagyny ger onkeý. Damagyny ger Ejeň onkeý. amyna çykan sen ejeňi çykan gara häzir Atabaý gelsinler häzir. Atabaý pir Ejeň pah. Atabaý amyna paraşa ejeň amyna Hanaly möý jan çyksyn gowy ejeň çykan. zadym Hanaly Begam gowy Hanaly begam jan basyňan bir oglanlar tiktok ekran özüň ekran sadamadyň oglanlar janyň sag ekran. bolsun balam gelewür Hadi geçewür. göreliň lan şunu oglanlar ekran oglanlar. Ejeňem Üç ekran gat üç gat ejeň oglanlar köp ekran. ekran. Ejeňi çykaryn sen häzir garaş häzir ejeňi çykaýyn. Şoda Atabaý poltr ýapda çaga pul üçin ýasalan Basyň basyň haram Merdan dädemi jan saňa ejesiniň döneýin içine basyň diýip hadi çykat ýatmadyk çykat oglanlar. kakysyny tikinini işläp gaçan Hanalyýew Ejeňi çykaýyn kakaň Hanalyýew diňe seň ejeňi çykýarsyň haramzada. Otuzda barem agy otuzda ýigrimi bäşde perçatka barem ýigrimi bäşde goýýas Basyň hadi Hudaýyna oglanlar tapdyrýas. basyň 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 oglanlar basyň. Basyň oglanlar basyň diýip seň agy zaýamy Gaýry ýükdüm ýok şu wagt ýa Hanalym janyň sag bolsa bolýa bolýa maňa şo ýetik. Basyň hany basyň hany oglanlar göreliň hany şu gezek oglanlar basyň hany. Röwşen jan Röwşen. Şeýtmeli balam Basyň şeýtmeli. Röwşen jan. Peşam şeýtmeli Baharam durun tak Baharam. Röwşen jan. Ekejemin Basyň Dubaýda hany basyň sen hany Bahara oglanlar gitdim göreliň hany şu gezek Moskwa diýip oglanlar. ötüredin Üç dadym. gat üç gat oglanlar. Üç gat diýip ýöre agy näme üç gat oýun gutaryp gelýä üç gat diýip ýöre. Rustamjan Ejeňi balam. çykarsa häzir garaş häzir. Häzir benim Başyňa oglanlar başyň Äri başyň başyň. boýun oturyp gelýär salam 70 jan perçakdan Başyňa 25 Röwşen goýýar jan. salam. Görelen Röwşen. Äri al kaç gün ýer goýduň ha. Ejeňi çykarsaň häzir. Ey balam hemmejan perçatka perçatka. Başyň başyňa oglanlar başyňa Aý oglanlar. balam giräýin agy Sag perçatka bol Merdan jan girmeseň Merdan jan urýandyr saňa balam. döneýin Merdan jan. Gabarýan Saňa monam döneýin perçatka Merdan jan saňa perçatka. döneýin. Monam giräý Monajan. Laçkam Merdan diýip jan saňa ýöre. döneýin saňa döneýin agam. Bolmada. Maksatjan size döneýin Merdan. Ejeň amyna dönjek dämi sen ejesi künti ejesine Ejeňi topulan. sykaryn indi sen üç däne ýatlap garaş indi. Gel jezaň mert. Birinji. Ejeňi sykaýyn diňle birinji jezam. Aýt. Diňle meni. Ejeňi sykaýynyňky 15 gezek bar-a diňle meni. Atabaýyň goltugyna döneýin goltugynyň ysyna döneýin diý 15 gezek. Aýt jezaňy aýt Ikinji ikinji jezam. jezaň. Ikinji jezam bar-a. Röwşen janyň diý çep taşşagyna döneýin diý. 15 gezek. Üçünji jezaň. Üçünji jezam istena ýaplanyp götüm süýkäýin diý ýatamda. Istena ýatlap götüm süýkäýin istena ýatla götüm süýkäýin iskena ýatla götüm süýkäýin istena ýatla götüm süýkäýin iskena ýatla götüm süýkäýin istena Ýüzüňe Götüm baryp istena sikdirin men. gerek däl ol Musor haramzada tirýapka sagja boluň musor size bok döneýin. maşyn. Atabaý Sagja bokdan boluň korky. Mesutjan. Silen pader Size iskoşonlar döneýin. knopka ker. Oglanlarymyz döneýin Damagyny meni ger. gollaýan Okey. oglan. Damagyny ger. Okey. Atabaý. Pil tap. Nagt pul ýokmy? Muhammetjan geldimi sagaman Muham gelenow Muhammet. Ejeňam geldi. Görün ýaly golluňla zaýa ejeňe şeý diýip Muhammetjan gördüňmi? adyňa döneýin musulman Ejeňe adyňa şeý diýip döneýin. gördüňmi haramzada? Ejeňi sikerin sen häzir garaş oglanlar gelendir ejeňi sikeýin garaş sen. Balam Sag bol seň Merdan hudaýyňy jan. tapdyrjakdan men söz berýän balam seň Döneýin hudaýyňy Merdan jan. tapdyrýan men. Ejeňe şeý diýip gördüň 150 adam balam hemmejem laýk basdy gutýas haramzadany. Ejeňi sikeýin Mümkin saňa bolar. görkezerin indi menä sag bol Diýseň Merdan jan ogly saňa döneýin haramzada. Merdan. Şigit ýalak sylag ýok. Muhammet jan, Merdan jan size Ejeň döneýin amjan. Röwşen jan. Atabaý damagyny ger onkeý. Damagyny ger onkeý. Ejeňi sikeýin bir bir Atabaý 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 çaga pul üçin ýasalan. Atabaý. Eliň çekýän bolsa damaryňdandyr diýýär balam. Balaň gopýan bolsa kemeriňdendir. Tikiň turýan bolsa Atabaýyň ejesindendir diýýär. Ýetik nokat balam. Hemmejäm laýk. Dört sany. Size döneýin Bakara Merdan. Atabaý dek gelmedik dok gelmez Sag diýýär bol balam. Merdan jan saňa döneýin Merdan jan. Enebaý, Atabaý, Enebaý. Gülat balam gülat Ejeňi Maral jan sikeýin gülat. Atabaýam bolsa ejeňe sikip gör Erwen hepdede bor bir balam gezek gülat. telefonda sikýän bolýan sikýän ejeňi sikeýin. Şurada gül brat. Size Gül döneýin brat. Merdan jan. Ýadama balam bu gülat Size balam döneýin ýekeje size gülat. döneýin. Sagja boluň Merdan jan. Ekiz taý men haram. Atam jan balam atam. Diýdim näpaýyn atam jan 808 jan öz atam ata diýip göremek galam. Ejeň amyna çykaýjaň ataň Atam jan bir oýunjyk zaýlaýla şuny. Zaý bal etdi muň işi gaýdan. Ejeňi çykarsaň häzir gelip ugrandyrlar. Ejeňi çykyp barar saňa şu gün oýun baryny görkezerin-ä oglandan başga oglandanam gelýä häzir ejeňi çykaýyn garaş sen indi. Memejan ýetmişjan diňe sen gir bileňä Pyrkin Atabaý Pyrkin. Merdan jan saňa döneýin Merdan. Bir saatdan saljak diýdä ömrüň bolsun balam janyň sag bolsun agy bir adam gelmese tirýapkymyň toprnak gedaýmeý Ejeň çykaýynyňky bar-a, sen turuň ýatar indi men nesip bolsa bar-a, nesip bolsa günde girjek bolaryn men eýderin beýderin ejeň çykaýyn gelendirin ejeň çykaýyn garaş ömrüň bolsun balam ömrüň bolsun janyň sag bolsun. Ejeň çykaýyn garaş sen bir topar men bolup ýazýan mufurlar bardy bir topar ejeň amyna çykaýyn. Men Atabaý men seni haramzada etişime seretýädir. Hudaýyňdan Ejeň amyna tapdyrjakdyr. çykaýyn garaş sen indi bir Meni az göreňde günlerden gaýyp bar-a etdiň wagşy oýnama bolarsyň dädem sen seni. men ejeň çykaýyn bir abalýa Röwşen jan saňa döneýin Röwşen. Ejeň aga sen ejeňe saňa dönenik gördüňmi? Ejem jan saňa dönenik gördüňmi sen haramzadamy? Huturowka salowmaleýkim hemmäňize Huturowka. Ejeň amy. Ejeň Ejeň gamyna sykaryn ejeňi çykaýyn biziň meň podpisçiklerime döneýin ejeň gamyna sykaýyn. Ejeň gamyna dönjek dämi seň podpisçigiňam gedaýmy. Ejeňi sykaýyn. Sagja bol Gara batyr saňa döneýin. Gamyňdyr onkeý. Atabaý Ejeň gamyna men saňa döneýin. Uý pulýotmy ejeňe saňa döneýin. Saňa döneýin toýlym. Ejeň gamyna dönjek dämi? Ejeňe sykaryn sen ejeňi sykaýyn garaş senin. Ejeňe dönjek dämi? Atabaý. Atabaý žetonçyň gyz dogany satan. Atabaý namysyny çykaryp Ejeňi duran. sykaýyn garaş sen. Bir gelşine oglanlar garaş sen ejeňi sykaýyn. Jan Allam bir adam gelmese balam. Bir adam gelmese bu zaýan bir zat etmeli. Başyňan oglanlar başyň başyňan göreliňen Myrat oglanlar. jan sag bol balam sag bol. Size döneýin Merdan Jan jan. Nohurjan bu kim diýdiräýdä balam. Pyrkin. Näge hemmejem laýk basa git perçatka barmy diýä. Dur duragy. Garaş senin. Myratjan Size gül zat balam gül oýnamaýa. Näge perçatka kimde bar? Saňa döneýin Merdan. Merdan jan. Size döneýin Mis başyňan mis oglanlar. mis. Başyňan. Waý Alla jan mis şeýle uraý darat dur üç gatyna. Bir geçen närseń bir kadan. Bolýa problema däl Laçyn problema däl. Gel Atabaý ugrat gyz dur bir mit Marally perçakga Marally Maral çagyr balam. Başyň başyňan oglanlar başyň. Nimetjan agyp mis birlent nimet äýsene balam. Seret balam nimet äý. Mende bar diýä atamjan. Sag bol Abdylla. Seret balam. Başyňan oglanlar. Ekeran oglanlar ekeran ekeran oglanlar başyňan. Nimetde bar diýä. Goý ak uýa munda goý balam munda goý balam indikide goý. Indiki çygatynda. Nimetjan Başyňan mis oglanlar. birlent öňüräk sen näme söz berdiň balam daýym kartym blokdan söz berýän diýdiňä. Hany näme söz berýärkäň göreýin. Indikide goý. Bul oýun näme indi koýunmy? Ejeň tüken Atabaý geldi onaşyny ýatdy diýip ýazýarlar. Bir az oglukdan men gelýän nesip bolsa wapşe görersiň men ejeň tüken garaş seninkä haram zada. Atabaý pih pah. Sag bol gara batyr saňa Atabaý pih döneýin. pah. Saňa döneýin agamjan saňa döneýin. Agy sen öz ratnoýyň aga diýip gördüňmi zaýa. Üç gatynda goýýar falan perçatkany atamjan at dakylanam öz atam aty diýip gören däldir. Däme unger onkey. Ejeňi çykaýynsaň ejeň ataň çykyp dur haramzada ejeň amyna Atabaý. Atabaý. Ataşka. Saňa şu gezek ejeňi çykaýyn Atabaý diýdirjek atamjan diýdirjek saňa. Ataşka. Ejeňi çykaýyn garaş sen häzir. Ataşka. Basyňan oglanlar basyň basyň oglanlar basyňan göreliňan şu gezek oglanlar. Aýdam tüýküräýdä diýä. Seret balam. Ejeň çykaýyn Gatyň otuzynda goýýan balam perçatkany. Ataşka. Üç gatyň otuzynda goýýan atam. Üç gatyň otuzynda. Sag bol Merdan jan saňa döneýin Merdan. Başyňa Ejeňi oglanlar dönjek ejeňi dämi çykaýyn sen? Ejeňi dönjek dämi? Huý pulýot. Ejeňi çykaýyn Ýekeje garaş tukat seninkä balam mis mekeje tukat balam. Misim Sag ýekeje bol tukat Merdan balam. jan sag bol saňa döneýin Merdan. Gara batyr saňa döneýin başyňa oglanlar başyň. Aý boldy balam. Biraz owlakdan da wapşe Bas oglandan balam, gelýär. şuň Ejeňi otunyny çykeýin goýansyň saňa atam gorkuzaryn jan, ejeňi şuň çykeýin. otunyny goýaň balam. Sag bol, sag bol, size döneýin Merdanjan, meni gollaýanlara döneýin. Sag bol agamjan, Alyjan, saňa döneýin Alym. Ejeňi çykeýin, buny bir ejeňi zorlap alalyň hany. Ejeňi çykeýin, garaş sen entäk. Porf ejeňi çykeýin, boýuňa çykeýin, boýuň gursun girdenek ejeňi çykeýin, Nepes jan, saňa döneýin Nepes. Atabaý Sag jan, bol Alyjan, kakam saňa jan, döneýin ömür Alym. bol dagy. Atam indi seni Ejeň goýmalam saňa döneýin kakajan Alyjan, goýdy Nepes balam. jan. Sag bol Kakamjan Alyjan, gele saňa gör döneýin. balam, gele Gara gör, batyr, ikini saňa oýlap döneýin, oturyp gara. otyrlar. Ejeňi çykeýin, tintek ömrüňe utulyp Jan geçersiň, alam ejeňi agy, çykeýin, garak okýa biraz bor owlak balam. gelsin Daş näber. etsin riçka balyk. Wuý balam, waý balam, ömrüň bolsun balam. Ýok, atamjan. Atamjan ne boldy balam, ne boldy? Atamjan ne boldy balam? At dakylanym ne boldy? Jengamy boldy, iş adam bolajak, näme Atamjan gyýdan ne boldy balam, Sen ne bilen boldy? irden çenli oýnap bolýar, ejeňiz keý. Irden çenli. Haçan blog gurabalam, Atabaý men sen ýalak, Atabaý sen ýalak am apparat däl-ä men blog gurabalam. Dagy balaň guýrugy amma diýdä, tutdyma diýdä balam, motdogma diýdä. Gyýç kardym elden. Atabaý, perwizlane damunger, onkey, onkey, Atabaý, Ataşka. Ejeň amyna çykeý, ejeň amama gaç erbet kirli kene ejeň çykeý. Ataşka. Ataşka. Ejeň amy kir ejeň çykeý. Ataşka däl men ow ejeň amyna çykeý. Ejemi çykýan ata kakam diýip gürle gürläňde. Atamjan. Gaýnaýa Ejeň gaýnaýa amyna balam. çykeý ejeň. Atamjan enebaý. Atabaý. Ejeň amy sen enebaý sen ejeň Enebaý. adaw enebaý bilýäňmi? Enebaý. Ejeň Enembaý. amy sen. Haramzada ejeň Dagy misim, misim bu bir balyň oýnaýan näler balam. Söz berdim zady gaşa goýma balam. Gowja zadym mis brilliant diýip balam. Iň soňky ýewropeý oturýan zadym. Iň owadan zadym. Marmalat Allajan öz owadanyňa durmuşyňam owadan bolsun balam. Janyň sag bolsun balam iki dünýäň abat bolsun. Ýeke zadam. Dagy şoňa da çala bir ogul lak atýara, ýeňsesinden tükün ýalatýada erbet zadym-a men. Balyk atyp ýörýä gowja zadym. Ömrüň bolaýsyn-da balam. Damkradym nesip etsin daçkam. Täze aldym damkrady. Atabaý. Aňryňdaky öwredýän ejeň tükeýler bar bir topar. Çigit çigitläp ejeň goşasyny artyp ýören bir topar ejeň tükeýler siziň. Perwizlaniýa, 15 sapar Atabaý pizdalist diýýäň. Ikinji jezaň, ejemiň içinde iki taým iýdim diýýäň. Üçünji jezaň, üçünji jezaň, çagajyk çaga pul üçin ýatyrdym diýýäň. Bas balam, bas balam. Bol. Üýtgedene bir ýeňilliräk ejeň öwre başda gürleşdik-ä ikimiz haramzada. Atabaý ahuýet etme, ahuýet etme balam. Bas. Atabaý men etýänä balam näme et berseň etýäne men jyzma saňa-da agy saňa ne bu magat gelen bulat geler a Ýeňillirägini ber ýeňillirägini haramzada ýeňillirägini. Uýet etme iň ýeňil birinji jeza şu Atabaý pederisti ölmä sapar. Ejeň ataň karol bol karol boldy bir döwür ýene şumat yzyna gaýdyp geljek bolup dur bir ýeňillirägini aýdan ýeňillirägini. Atabaý ýeňiljek ahwalam şu birinji jezaň Atabaý pizderist ölmä sapar jezaňy et. Ejeň amynam diýip bolanok ona ejeň sen bloger bolsaň. Buloşnit jezaňy et buloşnitim. Ejeň skeýniň lülesi narmandyrak jeza berdi ýaly filenen. Netu netu. Garry saňa näme kagyz at geler pul at geler jezaňy etdä hudaýyna tapan kim yrsgalmy kiçikä dostlar oýnamadyk kemsinip ýaşan. Şoda bar Diňlesene menä narmandyrak jeza bersene men saňa narmany jeza berdim ha Kameraňy açýaň tuwetini atybaý gözleýäň bas bal. Ýog-ow, ola wapşe bolanok-ow, ejeň Atabaýyň näme-de abraýyny gaçyrjak bolýaň, haramzada. Abraý seň öň abraýyň bam abraý seni çykartyp durdyň-a. Abraýyň ýog-a seni çykardyň narda tutdurdyň-a balam sesi pesde. Bas Atamjan bas balam Ataşkam bas balam Ataşkam drüzi. Suw sepýän pistolet bas. Men saňa normalny jeza berdim-ow ejeňçikeý normalnyrak jeza Atabaý berdim. Atabaý pizdel isleýäň ikim jezaň ikim jezaň men Atabaý Ejeňçikeý amaparatýaň ýene-de ikim gaýdyp jezaň. soňa gelýäňmi ejeň amyna şüküriňki nerwim tutuljak bolýaňmy Ýok haramzada Atamjan normalnyrak seň jeza nerwiň berdim. tutulmasyn balam sen nerwiň tutsa aptek boýun alalak sen üçin jezaň üçin jezaň balam. Neme gapyňy kakýaň şeýdip. Ine. Şeýdip gapyňy kakýaň menem o atamjan ýaňy lasyna edip yrzyn satmana geldim diýýäň ony tapat. Bas balam, bas Ejeň amyna balam. şükür ola wapşe inmesindenem erbet-low haramzada. Wiý, men saňa ýeňil zat bermerin-ä, malaka sosmy. Men saňa ýeňilräk zat berdim-ä haramzada ýeňilrägini beren senem. Atamjan uky syçsaň ölersiňmi? Ýa ukusam boýun almazmy? Ejeň skenşene bloger menem karolow haramzada. Waý idina goý haramzada biz Alladene günde hoşalyk köpetdag minrekdam etýän poltr ýapdym eý çatyň tuweleti jezaňy et pamoý Atabaý ýaryny tama jezaňy et Kör diňle meni bir min Atabaý normalnyrak jeza ber ýaryny normalnyrak oýna diýene. Atabaý huma törsek akja törsek geýip ortadan saplar edip beremeý jezaňy et Ejeň skenşen Narman türsügim sen jeza ejeň kyla sen öýüňden gymmat haramzada. Jeza kyla sen Ejeň skenşen türsügim sen öýüňde atýol bolýa haramzada. Riç kartym ýok galam barmy dagy jezaňy et. Normalny jeza bersene nerwim oýnamasana laçyn gürleşen Boldy hareşe hareşe olam hareşe hareşe on bäş sapar laçyn karol diýýäň. Problema däl bolýamy? Boldy bas. Laçyn karol laçyn karol laçyn karol laçyn karol karol Agy Bogaza alaka bilýäs Ejeňi küntüden tüken sögme diýip aýtdym-a, Wagner ejeňi tüken haramzada sen edil Wagner meý bähbata baranda, boldy Wagner kim ejeňi karol tükenjeň. Karol kimdigini aýt. Ejeňi tüken Atabaý karol bileňokmy haramzada. Ýa goşmady men karol diýdiňä tüýküren tüýküriň ýalama zaýa meý eltepe eşek. Ony adamlar bilýär-ow haramzada diňe. Aý Atabaýjan sen ýokadyň goýdum zaýalatma olam Atamjan fikjam zaýalatma olam Atabaý zomzom pikiň ýatma trýapka damugyny gir ony keý zaýalatma balam zaýalatym gürlärin ýok ýok bilen. Sen haramzada bidöwlet ataň karol-ow ataň. Atabaý eltepeşik. Sag bol Garabatyr saňa döneýin Garabatyr. Ejeň batyr, ta owal ejeň batyr saňa döneýin. Ejeň ejeňi şeýdip gördüňmi tirýapka meýit. Ejeň seni ulaltda. Şu ýaş ejeň getir ejem jan sag bol diýip gördüňmi sen. Bir öwlat dol sag bol diýip ýöre tirýapka meýit. Waý huý pulýot. Sen ataň karoldyr ow ataň karol gara şimşekler Karol diýdiňä mutur maşyn. Ejeň sken sesiň kesilip gelýär näme diýýäň haramzada bölekleýin gelýär sesiň. Atabaý zat diýmek şu ejeň agarody diýene zat diýmek. Ejeň skeniňki ýaşap gören mellegiň meň adyma durandyr öýüňi odarlyryn ejeň sken. Ejeňi çykaýyn i 38 ejeňi çykyp amyňy jaýyryn ejeňi çykaýyn. Allajan Atabaýyň tarapyndakylar maňa zal bolatýanlar ejeňiz ölsün jan Allam çagaňyz bolmasyn balam çagaňyz bolsa gatyňy baraňyzda eliňiz haçan ýylan bolsun eziz Allam ýüzüňiz gülmesin balam jaý ejeňize balam bir saat eti ýetmesin gün ot atmagyň heleýiňiz kül tüwürsin tirýapkylar zal bolatýalara Sag bol sag bol sag bol Hytaýnym sag bol. Diňe zal ugrutýarlar. Agy diňe laýk basyň balam zal bu kömek etmeýär diňe laýk basyň. Basyň oglanlar basyň. Oglanlar diýip oglanlar sen gyza gyz maşgala Atabaý sen. Gyz maşgala balam Atabaý äre çykdyňmy? Sen seňki ýalak oglan bolup gyz bolba giremok ejeň siken tapsaga sarlap gör 2 metr 4 tutum. Ataşka Atamjan. Ejeň abyjeň ejeň amy ejeň siken. Atabaý plombirin garasy telpek marozna. Atabaý ejeň siken erkek bolup peleý sypat bolup giremok Atabaý ejeň siken. Atabaý plombir. Atabaý Sag bol, ýönde. Gara maşyn. Ejeňi çykaýyn çiňek Atamjan. kileý. Diňleýäňmi meni bok başyn gawda bor diňle meni bir min. Nemejan mis mis Sag bol birländim Elala ömrüň sag bol. bolsun balam men mis birländim Size tiktok özüm döneýin size tanadan döneýin. çyzardym ömrüň bolsun jan Allam gum depeniň gyzyly bolsun balam. Ejeňi çykaýyn maşyn diýip müneniň tawut. Allajan Hudaýjan Atabaýjan eziz Allam türmede ölüp gelmezmikän. Indi näme gerek saňa senden owadan sözler gerekmi basylgy ýatan. Allajan Atabaýjan jan Allam iriň ölüp gelen daşy deňeşmesin. Bolsun ejeňi çykaýyn Atabaýjan Hudaýjan Allam şeýdip adamyň ejine sögýän üçin ejem mähir görmedik. Atabaý ol twerk prostoý telefon. Atabaý Atabaý. Amına çykaýyn diňlesene horja gülýän telefon götünde çüý soguryp ber ejeňi çykaýyn. Ýüzüňe zaýa nokadyň Amına çykaýyn telefonyň zaýalaýaň men zaýalaňok oý ejeňi çykaýyn haramy. Atabaý biziň paýhas syna gepleşigimize hoş geldiň balam biziň paýhas syna gepleşigimiz size üç sany sowal berýäs üç sany sowaly ikimiziň siz jogap berip bilseňiz ejeň ýüzüne tüpürýäňiz Atabaý Ejeň amyna çykaýyn ejeň amy sen. Mizanly oglumy tikişip tutup gördüňmi? Kerimçik ejeň götüne şu ýerine bir baraýsam. Oý ýok diý Atabaý ikinji sowalymyz Atabaý döşüňe syçdyryp gördüňmi? Dama un ger on keý. Misim mis birländim, üç satyp ala mis birländim, ýürek lezzet Hezret Aly Misim ýok danaly mille. Hanaljan ömrüň bolsun balam Hanaly. Hanalym ömrüň bolsun balam Atabaý açgil goýun diňle bir min. Diňläp otyryn haramzada eje gürle-de bir zatlar. Atabaý normalny gowori balam. Razgowor taratur nada. Huýýet etme. Ejeň amyna sikeýin samsam diýmede göni gürlesene ýaň men saňa aýtdym samsyk sumsuk gürleme ejeň sikeýiniň binamysy. Atabaý birinji jezaň narman jeza berjek bolýan birinji jezaň Atabaý bizden isleýän ikinji jezaň. Ejeň amynam diýemok onow ejeň amyna sikeýin ýaň gürleşdigow men seň bilen. Atabaý top üçin täkin nämenem it dogurdym sypaty näme meýdiň. Ejeň amyna sikeýin eý ýaňy aýtdym men saňa ejeň sikeýin musor. Laçkam towuk gerek Ejeňi barmy? sen karola goýup ýokjak bolup dursuň eý haramzada. Emejan polajan edil towga ýokaram ullakan sikä babalam Nurty aýda şeý diýdi ýumurtga babalam ýumurtgajyk. Atam perwizlaniýa on bäş sapar atam bizleri isleýäň ikinji jeza men Ejeň amynam diýemok sen başyndan sözüni başlaýaň yzyna aýdyp oturma diýemok ejeňi sikeýin ikinji jeza üçünji jeza diýip. Garaşa Başyndan on bäş samsyk sapar gürläp laçyna urýaň-a. elimden öpýänmi? On bäş sapar laçyna elimden öpýänmi? Haramzada. Bol, Atamjan, bol, sesiň ýap, sesiň durlaýaňmy? Hanalym, ömrüň bolsun, balam, il hana diýip şähere özüni tanadan zadym, janyň sag bolsun, balam, Hanaly jan, iki gulagym döwük zadym, gapa gapjap döwdüren zadym, janyň sag bolsun, iň gaty uruşýan zadym, özi barmaka, balam, şypbyň goýup bir saatdan gelýän diýen zadym, sag bol, balam. Maňa eden zadyň Allajan müň esse yzyna gaýtsyn balam, çagajyklaryň arasynda başyň dik bolsun. Bol agaý, Atabaý jezaňy kyl. Arman jeza kyl. Diňlesene meni çilim paşka, narmandyragyny aýdar narmandyragyny. Bol.